Adamlar iki topara bölünüyor. Biri maşina minniyor, otluya, sürüye gidiyor günü. İkincisi maşina minniyor, otluya, 5-10 minut karışıyor, kızdırıyor. Siz şolon haysi maşina minip gün otlap sürüp gideceğiniz ya da mengalık oturup kızdırıp ondan sonra sürüp gideceğiniz mi? Hükman suratda komentariyada yazın. Hemen salam bu motor hakta gürleşeceğiz. Motor kızdırmalı mı? Kızdırmalı değil mi? Näliä uymalı? Näçe wagtdan çalışmalı? Şu soralara cevap bu videoda olur. Like, komentari koyun, dostlarınızla paylaşın. Başladık. Şu tema açılanına adamlar gün iki topara bölünüyor. Biri motoru kızdırmalı, обязательно diye. Biri hökman değil. Biri motoru dini kışta kızdırmalı, biri yok tomusu da kızdırmalı. Hazır motorun işleyiş sistemi var da aytbayın, ondan sonra özünüz rişeni çıkarın. Kızdırmalı mı ya da kızdırmalı. Motoru çıktıran vakti maşin şuna 3 wagty motordaki yağ aşağıdaki paddonakka. Hemmesi aşağı düşüyor. Bu zatlar bilýär zat dip yazacaklar olur komentariyada. Bu video bilmeyenler için ben söz verdim. Her hepde bir video çıkar. Maşinlarda aydıp bereriz. Lifehacklar. Geçenki video tiger karaltmak var da olur. Bu gedek olsa motor hakta motoru Google seyretmek hakta video. Yankı motorun içindeki yağ polun aşağı düşüyor. Siz akşam koydunuz, girdiniz, yattınız, turdunuz. Yerden otlayanız. Otlan vaktiniz şu yağ, motorun yağı hemmesi aşağıda dur. Hemmesi aşağı düşün. Ondan sonra otlanızı motor işlep başlarını motorun nasosu bolýar, yağ nasosu ile bilen. Şoň kömegilen paddonnaky aşağıdaky yağ galdyrylýar, filtrden geçýär. Filtrdenem ýokaryk, ýanky silindr bolsa silindralary, klapan bolsa klapanlary yağ barp başlaýar, ýuwuşadan. Hemem ýene bir zat yağ goýulýar durup. Особенно kış bolsa, sowuk howada yağ goýulaşýar. Bize bolsa yağ biraz jitki bolmaly. Sebäbi näme? Motorun içinde, karobkanın içinde, option maşinin içinde bir giden detallar var. Demire sürtülýär. Demire sürtülýär. Şol sürtülmede ses çıkmaz ýaly, şol sürtülmede ýanky klapanlar, ýanky silindralar zaýlanmazlygy ýaly motorun yağı bolýar. Spesialny motorun öz ýagydyr ol. Başga yağ goýmak bolýanlar motora. Iminne motorun öz ýagyny goýmaly. Mektepden bilşimi däl, mektepde fizikada öwredinirler. Şondan bilşimi däl, demir gyzanna giňelýär biraçyk. Biraçyk giňeýär. Millimetr ol. Spesialny şoň üçin motorun içindäki detallar gyzygyna çydamly edilen we gyzanna giňelenne de hiç müşahit vermän işler ýaly edilendir. Motorun raboçy sostoýaniýasy diýilýär onu. Yani işleyen ýagdaýda motorun ýürüçi şol gyzanna içindäki detallar öz ýerine var ya. Geçsinä şu. Iminne bolmalysy ýaly işläp başlaýanlar. Motor gyzanna diňe. Motor sowuk wagty ýanky demirler kiçiräk bolýar. Şoň üçin edil öz ýerine bolanok. Oňatma. Gel. Şu at özüm molum ýaly duýan. Molum bir de düşünürýär da fizikadan şeýle bolýar zat dip. Bilen seyret oturýar da şoňa seyret oturýar. Biraçyk men üçin kynrak tema düşünürmek. Häzir maşin barda aýdyp beren men üçin has yeňil çem motor barda aýdyp berenden. Ýöne staratsiýa deýin hökman suratda şoň üçin like, komentari, dostlaryňyla paýlaşyň. Indiki video maşynyň kuzowyna seyretmek barda bolar. Indiki lifehack video. Men käbir lifehacklar bilýän. Maşynyň kuzowyny näle gowy seyretmeli, çüýreme ýa-da çydajak zat çaş bolsa nädip aýryp bolýar, o zatlar barda bolar indiki video. Şoň üçin şuňalyk rubrika siziň göwnüňizde ýaraýan bolsa, like goýun, komentari ýazyň, dostlaryň bilen paýlaşyň. Gyzyklyja kontent bolar diýip pikir edýän siz üçin. Inni köne maşinler gyzdyrmaly, täze maşinler gyzdyrmak hökman däl diýenler üçin şolara jogap. Köne maşin bolsun, täze maşin bolsun, motorun içiniň işleýiş sistemi şol bir zat. İň soňky çykan Lexus bolsun, köneje Zaporoje bolsun, şolaň içiniň işleýiş sistemi şol zat motor. Elbetde elektriçiski motory değişli däller. Bu biziň aýdýan zatymyz. Bu wagt Tesla'da çykar, olar elektriçiski. Olary değişli däl. Biz şu wagt iminne salyarkada we benzinle işleýän motorlar hakda aýtýandyr. Täze maşinam öçürüp goýanda içindäki ýağ polna aşağı düşýär we ýağ biraz goýulaşýar. Особенно kış bolsa. Onuň ýerden turuňyzda şol bir sistema. Ýanky otlaýaňyz hemme motorum şol bir zat. Biraz zatlar ütke, käbinin klapany bolýar, käbinin silindr bolýar.
Täze motor var, köne motor var. Ýöne serawny şoň içindäki ýağın aýlanyşy şol bir zat. Häzir biz bilen deňeşdireňizde biziň ýürek sistemamyz, gan aýlanyşymyz we haýwanyň gan aýlanyşy bilen deňeşdireňde işleş skemasy şol bir zat da ýürek. Bärde de edil şol ňaly. Motorun işleşi şol bir zat. Täze bolsun, köne bolsun tapagy ýok. Täze maşyn bolsa da hökman gyzdyrmaly. Bu men pikirim. Egerde siziň pikiriňiz başga bolsa, hökman suratda ýazyň kommentarda. Ýok gyzdyrmaly, gün sürüp gidibermeli. Pikiriňiz bar bolsa. Tomutsa gyzdyrmaly däl diýenler bar. Käbiriňiz aýdýaňyz da. Tomutsa men näçe gyzdyrayyn? 30 gradus ysy ýa 40 gradus ysy abetde goýdum. Öýlen arada sürdüm gittim. Motoruň ýagy goýulaşmady, gazgyndyr we maşinam sowamady, gazgyn. Näme gerek diýip aýdýanlar bar da. Siziň hem dogry. Ýöne bärde ýene bir zat. Motoruň ýagy ýene ýan kaýdan padonny bar siňe goýulaşmady elbetde. Ýöne aşak polun siňe ýan aýtdym. Motoruň içindäki detallar demir bir-birine sürtülýär. Şol sürtülenle ses bolmady we zaýlanmady hökma suratda. Haça bu 5 minut gyzdyrmaly. Otladymy 5 minut saklanýaňyz, hiç erki jalmasyňyz 5 minut üçin. Arkaň türdiňiz. Bu zatlaryň hemmesi siziň maşynyňyzyň motorunyň has köp uzağa gitmegine kömek eder. Daşa nälisy bolsa da gyzgynlyk motoruň içiniň gyzgynlygy bilen deň däl. Motoruň içinde benzin ýanyp dur. Düşünäňiz, daşa hamysy bolup bilýär, ýöne edil oňýarlyk däl. Bolly. Motor hökman gyzdyrmaly. Oňa düşündik. Näçe watt gyzdyrmaly diýjekler üçin. Daşary şuňaly howa bolsa, salkynja howa bolsa, ysy da şu wagt gatyssam däl, gatsowam däl. Şuňaly howa bolsa 5 minut. Şol ýetdi. Egerde maşynyňyz köp wagtlap ýatan bolsa, bir hepde onu 10 minut, 15 minut gyzdyrsaňyz da bolýar. Hiç ziýan bolmaýar. Gaty gyzyp gaýnar ötüp pikir etmän, maşynyňyzyň hemme zat normalny bolsa gaýnamaýar. Arkaýyn olun, köpräk gyzdyrsaňyz hiç ziýan bolmaz. Gyşda howa sowuk wagty, gar ýagar, buğul bolýar. Onda hökman suratda 10 minut. Iň azyndan gyzdyrmaly. Näme üçin? Motor has beter sowaýa, ýa has goýulaşýa. Şo sebäpden hem hökman suratda köpräk gyzdyrsaňyz ziýan bolmaz. Hemem katalizator. Maşyna katalizator bar, bilýänsiňiz. Gymmat saat şu Lexus ýalňyşmasam tol 300 tol 400 dolar. 17 Camry'nki 200-300 dolar. Arzan näleri opşam gymmatça da. Şol katalizatorum gyzyp betişmeli. Egerde siz günü maşyn otlap gün sürüp gitseňiz, katalizatora da ziýan bardyr şo. Motora bir ziýan. Ýöne katalizatora da ziýan bardyr. Hemem ýene bir etmel zat. Maşyn otlaýaňyz, gaz basmaň. Köpsi ba. Bizem student öwrümiz şeýtýärdik. Üniversite sürýärdim. Gyzdyrjak bolup gaz basyp. Ana şonu etmeli eken. Ziýan. Öz abarodyna dursun. 10 minut, 15 minut garaşdyňyz. Gyzdy maşyn. Gitdiň. Inni gyzanny gyzmany nädip bilmeli. Ýan kaýdanyň primerni obrazyny aýtdym 10 minut, 15 minut diýip. Maşynyň öz gyzgynlygyny ölçän daçyk bar. Her bir maşyna bardyr. Şoňa seredip bilip bilersiňiz. Şol galyp başlasyn, şoňa seredip sürüp gidip bilýäňiz. Men özüm pastaýan maşyn gyzdyrýan. 1 saat 2 saat dursa hökman suratda otlap 5 minut durýan. Erde goýanmy 5 minut 10 minut durlup onda gyzdyramak. Arkan sürüp gidýän. Sebäbi ýagy polun düşüp ýetişen nokta. 1 saat 2 saat dursa onu 5 minut gyzdyrýaňyz. Şonu siziň motoruňyz size has köp hyzmat eder. Inni ýag nähil ýag goýmaly we haçan çalşmaly. Şu wagt ýag çykarýan kompaniýalar reklam ederdik. Gow edip buna şu ýag diýip. Egerde bize ýagyny urassa, biz sürüp görsek, nähile gow bolsa, biz reklam etip bilerdik. Elbetde muhtel. Hemem ýag gow bolsa. Ýöne hiç kim uratmady da. Ýag çykarýan kompaniýalar uradyň öz ýagyny da gowuny detýän bolsa, men liçne öz maşynymda barlak görjek. Motor stuk görse, siz tölemeli bolýaňyz. Ýöne öz ýagyny da gowuny detýän bolsa, uradyk. Men barlak görjek şu wagt 2000 geçdim. Ýene 3000-den çalşan, opşy 5000-den çalşan, 5000 kilometrdendir. Siz seredin, käbir maşyn mil örkede, käbir maşyn kilometr örkedendir. Menki Halici bolansoň kilometr örkede. Käbir maşyn Amerikanka, olar mil örkede. Şolar primerno 3000 milden çalşýarlar. 3000 milin ýalňyşmasam şol 5000 bolýar. Primerno 3000 näçe, şoňa alak bolýar 5000 bolýar, hasaplap görmerler. Ondan näme üçin imini 5000-den? Serdin oglanlar.
asli hakkına seredende, ofitsialni dokumentine seredende motorun yağın çalışmalı plança saatdan soň. Yani motorun plança saat işlänenden soň. Onu bir naba düz bolýa sagadyny. Onun könürak maşinlarda yok. Täze maşinlarda ba. Sagadyň düz bolýa. Motorun işlän sagady we şoňa görä ýağyn çalşan. Motoçysy diýilýär da orçça. Türkmençede şol motorun sagat diýmekde, işlän sagat diýmek. Onu köpüsi düşünenok, o näme kelläň ardan diýenok, ingows janky 5000 kilometrden çalşan, ingo variant şol. Näme üçin 5000 kilometrden? Yağçılar maňa geçen edek berenne, o ýagy 7000-den çalsaň bolýar zat diýipdi. Ýöne 5000-den geçdim men, eser etdim, ol uja çalaja renk ütkap başlady ýagy. Ýagy hiç ýyl azaldan o, Hudaýa şükür, o ýagdaý gowy. Ýöne ýagy çalaja renk ütkap başlady. Ana şoda men motoruma dalneşem ziýan. Sebäbi men muna 5 ýyl 10 ýyl sürerim gowda, çem 2-3 ýyl sürüp motor remont edendin. Şoň üçin näl gowy ýagy bolanydy 5000-den çalşyň. Sebäpleri. Siz häzir bir ýerk barýaňyz, oňa gidiýäňiz, muňa gidiýäňiz, birine garaşýaňyz, motor işläp dur, siz probeg geçeňiz, ýöne motor işläp dur. Sen kondisionerini açyp, içinde oturýarsyňyz, ýatýarsyňyz. Käwat maşynda ýatýan wagtyňyz bolýar, 1 saat kondisioner işle, sen oza ýatdyň. Bolýan zatda ýoluň gyrasyna ýada bolsaň, ýoluň gyrasyna durdyň, 2 saat ýatdyň. Maşyna işläp dur. Motor işläp dur, ýağyn ýanky işläp dur, ýanky ýagy. Ýöne sen probeg geçmedik. Onun ýanky 2 saatda sen primerna diýeli 200 kilometr geçip bilýän. Ýanky 200 kilometriň zadyny uja muňa goşmaly. Şoň üçin ýanky motoçysy gerek. O motoçysyda hemme maşyna ýok, şoň üçin 5000-den çalşýas. Men şol bir aýdan zadymy bir kere gaýtalaýan diýmän, sebäbi düşündürjek bolýan. Mollumam size düşündüreni 3-4 kere gaýtalaýandyr, maňa 10-ny ýaşyda gaýtalaýar mekdep wagtym. Men ýaly okuwçylar bar bolsa, ökmäs urata kommentariýa ýazyň. Şol zady 10 kere soranlar. Bam siz berde palibom basyňyz. Maşyn durýar, işläp. Ana şoda siziň sagadyňyza girýär. Ýağın ulanyp bolýan sagadyna girýär. Şoň üçin hökma suratda siziň nähil maşynyňyz bar bolsa-da tapagy ýok. Ýağçylar näme diýse-de olar diňlemäň. Özüňiz diňleň. 5000-den çalşýaňyz, şonu hiç ýyl kellagryňyz bolmaýar we maşynyňyz gaty uzak wagta gider. Ýağym içmeýär. Inni näme üçin ýağ çalşmaly? Ýağ gözüňiz elem gyzygyn motoryň içinde, gyzygyn içinde işläp dur. Hem için arasalaya, ýanky benzin motoryň içinde ýanýara. Ot ýanana da siz bilýäňiz, näme diýilýär şoňa? Gapkara nokatlar bolýar. Näme şo? Karoçy şo zat düşünüňiz, adyny bilemok. Karoçy o peçsat ýanany içini görensiň, gapkara bolýan gazyň aşa. Ana şoň ýalyk zat emele gelýär. Ýanky ýağym şonu arasalaya we filtrden geçip ýene gelýär. Gözüňiz elim şo sistemi işläp dur. Motoryň içini arasalady, filtra geldi, filtrde hem hapan galdy, ýağ ýene ýokaryk çykdy, ýene akdy, edil şo sistema gaýtalanyp dur. Bu da ýağın düzümini ütkötýär. Ýağın güýji açuguraya, ýağ garal uraya, garalsa da gözüň elim hapa ýağ, ýene şo hapa ýağ aýlanyp dursa, motoryň içi hapa bolýar, içinde bir giden daş ýalçyk zatlar emele gelýär, o da siziň klapanyňyzy, silinderlaryňyzy zaýalaýar. Ýa başyna aýtdym-a? Motoryň içinde demir sürtülýär. Şo 2 tane demir sürtülip oturýar, şoň aragyny daş girse gözüňiz elem näl çazylýar. O zatlar zaýlansa, uja motor traýd edip başlaýar, dalneşem bolly motor alyp, goparyp zyňaýmaly, ýa-da motor basmaly bolýar. Şo sebäpden 5 milyonuňyza, 10 milyonuňyza köne puly, täze puly 1000 manat, 2000 manat. Primerna ýağlar şoň ýalyk motora bagly we maşyna bagly. 1000 manatyňyzy, 2000 manatyňyzy gasxanaňyz 2 aýdan bir gedek, 1 aýdan bir gedek. Näçe şo 5000 näçe wagtda geçdiňiz. Ýağ çalşyň, şu maşynyň motory primerna 100 milyon. Köne puly. Ýağ bolsa 6-7 milyon. 6-7 milyona gasxanyp 100 milyonluk ubytka girmelerler. Düşünüňizmi? Hökman suratda 5000 kilometrden çalşýaňyz, arkaýyn sürýäňiz. Ýanky motoçysy iminde sagadyny göreýin, motoryň sagady plança bolsun, eýle beýle. Oň ýalym gysganmaň maşynyňyza hiç ýyl sebäbi iň nadýozny dostlaryňyzyň biri siziň maşynyňyz. Maşynamy da raschodçy gysganmaň. Wagty-wagtyna ýanky raschodniklar çaşyň, arkaýyn türüň, arkaýyn geder. Indi videoň soňunda siz hökman suratda ýazyň kommentariýada. Maşynyňyz barmy? Maşynyňyz ýokmy? Maşyn gyzyrýaňyzmy? ýa gyzyraňyz ýokmy?
motorunun yağını neçe kilometrden çalışýaňyz. Hökman suratda komentar edýäň, okaýyn, görüň, maňa da gyzykly, eýlekler de gyzykly bolar. Hökman suratda ýazyşdyryň, dostlaryňyz bilen paýlaşyň, like çaýyş şoýun, kanaly ösdüreliň da 100 000 eteliň reska. Ve ýazyň, siz maşin söýüjülermi, ýa maşin ulanjylar, ýa da maşin iýjiler diýär, ýa da iýjilermi? Hökman suratda komentar edýäň. Ana şuňal video olanlar, göwnüňize ýarandyr diýip pikir edýän. Size peýdal video olanlar diýip pikir edýän. Ýene bir zat şurada aýdaýyn. Kanala sponsor zat ýok bizde. Şu wagt biz öz hasabymyza saklap ýörüs kanaly. Kim kanala padjeş geçecek diýse, hökman zat ýok. Pul sorýandyr diýipden. Şurada men rekvizitler goýjak. Türkiýeden, Russiýadan ve başka yerden pul uradyp bilýäňiz. Hasaplar goýjak şurada, çykanlar. Näme uradasyň dese urat bilýäňiz. Sizden geljek her bir teňe kanala siňdirler. Etmek isleýän zadymyz goýja proýekt etmek täze. Proýektde arzanjak bir maşina alyp wastanaýa edip gymmadyrak satyp ýene oşo gazanan pulumuzy ýene kanala siňdireriz. O taýdan am alyp благотворительностьda, ýani sadaka paýlar. Üýşüp peýdal iş ederiz. O taýdan men özüme hissa aljak zadym ýok. Elbetde her bir gelen zady men atçot geçerim videolarda. Kim näme göwnünden çykarsa uradyp bilä. Men pul sorýan däldir. Ýöne prosto kanala paýdaş etmek isteseňiz we ýanky proýekt üçin men sponsor gözledim. Sponsor tapylmady. Bakaşdy. Şoň üçin men patpisklam, agzalam maňa sponsor bolup biler. İsteseňiz ana kartlar hemmesini goýdum. Aşakda da bardyr. Urad beriň. Näme göwnüňizden çykarsa. Innik videolarda kuzo bardy bolar. Ondan soň pakrişka bardy bolar. Soň salonu näke seretmeli. Diňe go life hacklar. Her hepde de bir gün hökman suratda abzorlar çykara. Abyşna abzorlamy dowam edýär. Maşin bazarlamy dowam edýär. Ýöne hepde de bir gelip şuňa rubrika bolar. Elbetde egerde şu rubrika sizin göwnüňize ýarasa köp aktivnost alsa. Hemmeňize peýdalja video olanlar diýip pikir edýän. Iň esasy jaňyz sag bolsun. Galan zat bolar.